Essalawmaleýkim ýene hormatly ildeşler, tanyş-bilişler, dost-ýarlar. Her kimiň haky bar, her ýerde öz şahsy öz pikirini beýan etmäne. Her kim öz şahsy pikirini her kim her hili kabul edip biler, öz düşünjesine görä, ýagdaýyna görä, öz şahsy pikirine görä her kimiň haky bar. Oňa biz söz azatlyk diýýäs ýa azady beýan diýýäs. Gynansagam käbir ýurtlarda bir aýdandan soň ýa ol adam aýdandan soň ol adam ýogalýar. Ýagny ýogaltýarlar. Umuman gürrüň etseň edip oturmaly, gürrüň etmäne zat köp. Öz bilşiňiz ýalak. Mysal üçin, iki kişi mysal aýdaýyn. Ogurlyk. Eger-de ýolbaşçylar ogurlyk etse, olaryň hiç hiç haçan olaryň üsti açylmaýar, üsti ýapylmaýar. Käbir adamlaryň käbir ýagdaýda bolamasa-da. Bu ogurlyk üçin näme ýagdaý döreýär? Näme üçin ol adam ýa ol maşgala, ýa ol aýal, ýa ol çaga ogurlyk etmeli bolýar? Ýa-da alnamaly bolýar? Elbetde öz bilşiňiz ýalak her zat mejburlykdan edilýär. Şu ogurlyk etýän adam ýa işi ýokdur, işsizdir, gazanjy ýokdur, ýa narkomandyr, neşe madda çekýändir, ýa alkogolikdir, arak içýändir, ýa dürli alkogolik zatlary, ýa-da ýeter-ýetmez ýagdaýy bardyr, ýa narkomandyr, dürli ýagdaýlarda. Ýa-da ganyna bardyr. Emma näme üçin ýolbaşçylar ogurlyk etse, para alsa, zat etse, oň öňüne geçilmeýär? Emma bir garyp bende bir bende bir tawugyny ogurlasa ýa bir malyny ogurlasa, oň barypdan ony türmä basyp, zyndanyna basyp, zindany edip, oňa dürli-dürli gynanç ýagdaý döretýärler. Emma özleri bolsa etjek işlerini edip ýörler. Onam şo ogurlygyň öňüne nähili geçmeli? Şol görýän şol adam bikar bolsa şoňa işsiz bolsa şoňa başardygyndan döwlet tarapyndan ýa dogan garyndaş tarapyndan ýa dost tarapyndan nähili bolsada kömek etmeli iş tapyp bermeli. O işem aýlygy aýlygy günlügi bir normal ýagdaýda bolsun bir oňşugyny geçirer ýaly. Hä görüp otyňyz dünýäň haýsy sistemini görseňiz indi Hytaýy göz öňüne tutup görüň Aman şu taýda işgärli işleýärler gününe indi sekiz sagada diýmäýli bar indi on sagat diýeýli on sagat işleýän bolsa şu bar ýogy bir iki dollarlyk aýlyk ber günlük berilýär iki dollaryň aýda 60 dollar bolýar emma ol amerikan dollaryny hasap etsin kanadan dollar bilen 67 dollar bolýar Emma o ýurtda ýagdaýy, ýaşaýşy, durmuşy nähili? Şu şert ýagdaý döredipdirmi? Şolarda medisina mugtmy? Dermanhana mugtmy? Derman mugtmy? Ýa-da keselhana mugtmy? Iýip-içmäne zatlar arzanmy, elýeterlimi? Şu iş ýagdaýda bolany ýagdaýda. Bir indi ol iş iş bar diýeli, iş tapyp beripdirler diýeli. Ýene adam näme bolýar? Şu iş ýagdaýda mejburlyk bolup ýene bir ýazuw pozuw edip ýa başga ýagdaýlar bilen ýene ogurlyk etmeli bolýar. O-da mejbur ýagdaýda. Emma şol hem o-da bir Hudaýyň bir bendesi, o-da bir adam. Musulman bolsun, bolmasyn, tapawuty ýok, adam adam bolup döräpdir, eneden, atadan bolupdyr. Ýaşaýyş durmuşda bir ýaşajak bolýar, normalny, dogry ýaşajak bolýar. Emma şol dogry ýaşamak üçin hem dogry sistema gerek. Dogry ýaşaýyş gurmak üçin dogry pikirler, dogry ýöretmek gerek. Konstitusiýa hemme kişi üçin bolmaly. Konstitusiýa adam üçin bolmaly. Adama zyýan zyýan bolmaly däl. Gynansagam häzir görsek konstitusiýany ýazan adamlar ýa gol çeken adamlar şoňa özleri kada kanun döwüp ýörler. Bu konstitusiýa näme? Bärde adamlaryň ady bar. Adamlar oňa ses beripdir. Adamlar o prezidenti ýa döwlet ýolbaşçysyny ýa premýer ministrini adamlar saýlapdyr. Eger adamlar saýlan bolsa adamlar üçin hem bolmaly. Näme üçin ol adam mejbur bolup näme? Gidip ýa tenini satmaly, ýa öýkenini satmaly, ýa wyždanyny satmaly, ýa galamyny satmaly, ýa pikirini satmaly, ýa mal-garasyny satmaly, ýa onuň-munuň mal-garasyna göz ýetir, göz tikmeli, ogurlajak bolup, ýa dürli-dürli ýollar bilen aldap pul gazanç etjek bolmaly. Ýa näme üçin bir işe girjek bolsaň adam para berip girmeli. Näme mejbur etýär o zatlary? Tä şo para giren adam, para beren adamam öň para berip giripdir. Parany kim kime berýär? Adam adama berýär. O nähili ýagdaýda bolýar? Şo işe ýerleşjek bolup. Ondan soň olam şol para beripdir ýa para alypdyr, şo ýagdaýa, şo ýaşaýşa, şu durmuşa uýgunlaşýar. Geň, geň, geň bolmaýar onuň üçin. Aý diýýär, ata-babamyz para berip giripdir, para berip çykypdyrlar, para berip iş tapypdyrlar, bizem para bermesek şeýle. Ondanam şo parany aran adam ýa para beren adamam başga biriniň gulagyny kesmeli bolýar, aldamaly bolýar. Ýagny ol näme many berýär? Ol ol adamyň ýa ol para beren adamyň ganyny sormak bolýar. Şuň çagalarynyň nesibesini agzyndan almak bolýar. Näme üçin? Sebäbi ýaşaýyş durmuş diňe pula bagly. Baýajaklar, gowy ýaşajaklar, jaý üstüne jaý edinjekler, maşyn üstüne maşyn edinjekler. Diňe oglan uşak üçin däl, akyl çawugy üçin hem maşyn edinjekler. Emma şony dogry ýol bilen edip bolýar. Emma şu dogry ýolam eger şu dogry sistemde bolsa, dogry ýaşaýyşda bolsa, dogry aýlyk bolsa, zatlar gymmat bolmasa, ýeter-ýetmez ýagdaýda bolmasa, dollar gymmatlamak bolsa, puluň güýji bolsa, konstitusiýanyň güýji bolsa, döwlet adam üçin bolsa, oňa ýeterlik zat bar. E şonda näme bolýar? Biz şoňa şeýle düşünmeli bolýarys, hemme zat mejburlykdan edilýär. Hatda biziň daşary ýurda gidip okymagymyzam şon ýaly, işlemegimizem şon ýaly, biraz gazanç etmegimizem şon ýaly. Hemme zat mejburlykdan bolýar. Onda nähili çözgüt bar? Nähili ýagdaý bar? Döwlet o meselä gowy içgin seretmeli. Döwlet adamlar üçin bolmaly, adamlar hem döwlet üçin bolar ýaly. Bizde häzir şu ukyp barmy? Ýok. Daşary ýurtlarda barmy? Ýok. Näme üçin? Sebäbi kapitalizm. Kapitalizmde diňe adamlar bir-biriniň ganyny sorýarlar. Eger Marksyň, Engelsiň kitabyny okap gören bolsaňyz, Kapital, onda aň ýetirip bilersiňiz. Hawa, adamlar kapitalizmde birek-biriniň ganyny diňe sorup gezýärler. Kapitalizm jemgyýetde şon ýaly. Birek-bire adam bilen adamlary birek-bire başagaý etýärler. Bir-biri bilen bulaşdyrýarlar. Aýaly adamsy bilen, adamsyny aýaly bilen, oglan uşagy bilen dürli-dürli ýagdaý etmän bulaşdyrýarlar. A şo gerek zatmy? Näme üçin? Sebäbi özleri konstitusiýa ýazanda özleri zatlar ýazan zatlaryny özleri duran ahyry. Adamlaryň biri-biriniň aňlaryny bulaşdyrmaly. Gürrüňden gürrüň çykdy weli arada bir ýerde däl-de näçe ýerde otypdym. Şonda dogan musulman doganlarymyz Mekgä gidesi gelýär, Medinä gidesi gelýär. O-da ömründe birinji gezek o-da arzuw bilen ençeme ýyllap arzuw edip, ondanam tanyş-biliş görüp garaz şuny ýaly ýagdaýda Mekgä gidesi gelýär. Mekgä gideňiz gowy zat. Medinä gideňiz gowy zat, zyýaratyňyz kabul bolsun. Emma biz öz birinjisinde öz enemize, atamyza, doganymyza, garyndaşymyza, hossarymyza hossarlyk etsek, şolara iş tapyp bersek, şolara maddy tarapdan kömek etsek, başga ýagdaýdan üpjün etsek, sogaby menä ondan beter köpmüka diýip düşünýän. Mümkin men ýalňyşýandyryn. Bir on adama, bir bäş adama bir iş tapylyp berilse, bir ýagdaý döredilse, bir hoşamaýlyk bilen söz aýdylsa we şoň kynçylyk meselesini çözseler, her tüýs ýagdaýa düşen bolsa, onda oňa ýeterlik sogap barmy? Uly sogap. Gidiň gitme diýjek däl, gitme diýmäne hakym ýok. Men siziň wekiliňizem däl. Men öz şahsy pikirlerimi siz bilen bölüşýän. Gidiň Mekgä gidiň, Medinä gidiň, Türkmen Türkmen sährada baryp däme Halat Nebä zyýarat ediň. Ondan soň ýaňky Magtymguly atamyzyň mazaryna baryň. Şu maý aýynda gelýär. Görüň, döwlet tarapyndan iberilmeseňizem özüňiz şahsy gidiň görüň. Zyýarat ediň, zyýaratyňyz kabul bolsun. Emma biz öz ata Watanymyza, ilimize, günümize, öz şahyrlarymyza imanymyz bolsun. Biziň şahyrlarymyz, ýazyjylarymyz, alymlarymyz beýdip geçmändirler. Aldap, gulak kesip, neşe-madda, nasa, dürli-dürli adama zyýan ýetiriji zatlary tankytlap geçipdirler. Ony özüňiz goşgularyny görüp otyňyz, eşidip otyňyz. Gel biz birek-bir aldap kimi aldaýas diýýäs. Özümizi aldaýas. Başga hiç kimi aldamyzok. Öz sylagymyzy, öz hormatymyzy gaçyrýas. Şonuň üçin käbir ýagdaýlarda adamlar şu indi şol iş ýagdaýda birek-birege kömek edilse has gowy boljak. Zawodlar gurulsa, fabrikler gurulsa, oba hojalyk dikeldilse, kolhoz dikeldilse, dürli-dürli edaralar gurulsa, dürli-dürli mekdepler köpeldilse, sebäbi jemgyýet köpelip barýar. Jemgyýet her ýylda köpelip barýar. Bu jemgyýet üçin hem dürli-dürli ýagdaýlar gerek. Çagalar bagy gerek, mekdepler gerek, ýokary okuw jaýlary gerek, ylymly-bilimli ylmy-bilimi kitaplar gerek. Dürli-dürli şertler gerek. Bu şertlerem adamlary döwlet döwlet adamlary üpjün etmeli. Döwlet hem adamlar hem adamlar üçin döwlet üçin bolmaly. Etmeli işlerimiz köp. Aýtmaly diýmeli zatlarymyz diňe söz bilen söz ugur söz bilen bolmaýar. Biz öz elimizden iş elimizden gelen işi edibermeli. Indi mysal üçin biz daşary ýurtda ýaşap biz, meň özüm 14 ýyl boldy indi şu Kanada döwletinde ýaşap. Başardygyňdan şu Türkmenistana 22 ýyl duz çörek iýenseň, ulalansoň, kemala gelensoň şolaryň arasynda, şu artistleriň arasynda, halklaryň arasynda, ýazyjylaryň arasynda, alymlaryň arasynda, akademikleriň arasynda elimden gelen kömek etjek bolýan. Biri okyjak bolsa, iş iş işlejek bolsa, gel bir bendäni bir işe ýerleşdirseň, bir kömek etseň, zat etseň, şoň zyýany barmy? O barar näme eder diýen. Ýa jaý salynar, maşyn ediner, gyzyna toý eder, ogluna toý eder. Ýene şo girdeji, ýene şo pul, ýene şu döwlete girýär. Sebäbi şu döwletde ulanylýar. Hiç hili zyýany ýok. Biz köp işleri edip bilýäris. Diňe sözde däl-de hereketde. Men özüm şu taýda bir enjimen türkmen jemgyýetini gurjak boldum. Şu okuwçylara kömek bolar ýaly, işsizlere kömek bolar ýaly, horlanmar ýaly. Emma bir adam geldim gapdalymdan. Bir adam tapylmady. Gel dogry ýol ýöredeli, dogry ýol ýöredeli. Türkmenistan ata watanymyz bilen ilçihanasy bilen aragatnaşykda bolaýly. Gollaýly, elbetde ýürekden, ne pul üçin, ne şahsy bähbitler üçin. Ýok. Biziň ýazyjylarymyz, alymymyz, alymlarymyz öň bir şeýdip geçipdirler. Ile-güne hyzmat edip geçipdirler, ýazypdyrlar birinji ylmy kitaplary. Muny Hydyr Derýaýew, Hydyr Derýaýewi tut, belli alymlarymyz, ýazyjylarymyz Berdi Kerbabaýew we başga ýazyjylarymyz. Näme üçin biz elimizden gelen ýönekeý-de bir goşant goşular zatlar, goşmaly zatlary goşamyzakda, edemizakda, gaýtam şo aňjak-döňjek, ol ol iş etdi, bu bir iş etdi, o palan diýipdir, bu pimizan diýipdir, palany maşyn alypdyr, palany pimizan pimizan bolupdyr. Bu aňjak-döňjekler gürrüňler bize kime gerek? Bize gerekmi? Size gerekmi? Ýok, elbetde hiç haýsymyza gerek däl. Gaýtam birek-biregi gollasak, birek-birege Ýardam etsek o dil bilen däl-de hereket bilen o başga zat bolup bolarmyka diýip düşünýän. Elimizden gelen işleri edibereli haýsy biriňiz şu wagt daşary ýurtda okap ýörenlere ýa işläp ýörenleriňize kömek etdiňiz? Belki kömek edeňizem bardyr o has gowy zat oňa ýeterlik zat ýok. Sen o kömek etdirsiň öz doganyňa, aýal doganyňa, erkek doganyňa, öz ildeşiňe, öz dogan-garyndaşyňa, öz hossarlaryňa. Okymak üçin has gowy iş etdirsiň. Oň ylmy, bilimi, düşünjesi ýokaryk galar. Biler ýaşaýyşda, durmuşda nähili ýaşaýyş, durmuş bar. Biz her kim. Hökmän bir döwletden ýa prezidentden ýa premýer-ministrden garaşyp oturmaly däl, şu bir iş eder, bizem şol ugruna gideris. Ýok. Her gaýsymyz biziň öz wekilimiz. Özümiz şu her işde dertde bolsak, şo işde derdi dogry alyp barsak, ile kömek etsek, ugrukdyryp goýberdik, ýuwulman süýji dilimiz bilen şu iş bolman ýagdaýda-da, ulakan zat şu. Uly zat şu. Bizde gynansak käbir edaralarda şoýam, şolam ýok. Düýbünden nadogry biz özüm özüme dogrusyny aýtsaň käbir ýagdaýda öz türkmenligime utanýan, çekinýän. Bilemok näme üçindir. Okan ylymlam, bilimlemmi ýa-da kitaplammy ýa-da bu jemgyýetiň täsirimi ýa biziň ganymyzda ýokmy şu zatlar aldamak, gulak kesmek, pul almak. Adam elinden gelen işleri edibermeli. Ýer her ýerde elinden gelýän bolsa. Elinden gelenräk bir zyýan bir ýetirmäýli. Peýdamyzy ýetirsek ýetireýli ili güne. Emma zyýanymyzy ýetirmäýli. Mine şo pikirde ýaşap men. Şu durmuşda ýaşap men. Başarsam her gapa baramda sag aýagym bilen girip başarsa şol şo ýurda, şol öýe, şo jemgyýete zada başarsam peýdamy ýetireýin, zyýanymy ýetirmäýin diýýän. Bäş günlük dünýe. Dünýäni indi görüp dursuň özüňiz bäş güne neme edipdirler. 25 bir ýaşdan 25 ýaşa çenli, 25 ýaşdan 50 ýaşa, 50 ýaşdan 75-e şeýdip gidip otyr. Adam näçe ömür bar meger, näçe ýaşaýar meger? Gaty gitse 75 ýa bar 90 diýeli, gaty gitse. Şu 90 ýaşamany-da ýaşasaň ýaşamak ýaşamaly, dogry ýaşamaly. Muňa näme sebäp bolýar biz dogry ýaşamyzak ýa arlyýas ýa ogurlyk etýäs? Jemgyýetimiz düzüwde. Sistemiň gurluşy düzüwde. Konstitusiýada ýazylan zatlar başa baranak. Adamlar üçin peýdaly däl. Ýa peýdaly bolup-da ýazylýar-da edilenok. Ony biz özümiz türkmen bolup türkmen dilimizi elden alyp barýas. Türkmen däp-dessurlarymyzy elden alyp barýas. Biz indi türkmen dilini mekdebini gurmaly diýýäs. Türkmen dilinde gürlemeli, ýazmaly, pozmaly radio telewizorymyz türkmen sährada ýa türkmen Owganystan türkmenleriniň arasynda türkmen dilinde bolmaly diýýäs. Emma adamlar garny aç bolsa, işsiz bolsa, öýsüz bolsa, nähili bolup diline üns bersin? Birinji adam garny dok bolmaly. Ikinjisinde adam aňy dok bolar ýaly. Ör ýaly. Bizde şo şertler, şo ýagdaýlar döredilýärmi? Ýönekeýje zatlar ýok bizde. Ýönekeýje. Biz şo ýagdaýlary döretmeli. Öz-özümizi alla allamaly. Biz namaz okaýasmy, dine uýýasmy, öz imanymyz üçin, özümiz üçin etýäs ony. Il üçin däl, göz üçin däl. A biziň dinimiz, imanymyz öňden ata-babamyz bar gelip dur-a bar-a. Ine gözüňe döneni näçe sany bir ahun egin-eşigini geýipdirler, molla syrat zat edipdirler, sakgal gögeripdirler, zat edipdirler, olar biziň neme dinimize biziň biziň wekilimiz boldy. Ýok, olaryň özleri bir dogry ýaşasa bolýa. Ile-güne döwlete azar nemäni zyýan ýetirmäni. Öwerler, mollalar öwer okyýamat diýýär, ýene goýsalar bize şu şu dünýe ýagşydyr diýýär. Nireden gelýär? Sebäbi şu ýalançy dünýe ýalançy edipdirler, ýalança öwrüpdirler, biz şony dogruça-da öwrüp bilýäs. Öz elimizde. Geliň onda birek-birege ýardam edip, birek-birege kömek edip, başarsak bir işsize iş tapyp berjek bolaýlyk. Ýetim, ýetim çagalar bar. Ýetim adamlar bar. Hossarsyz adamlar bar, şolara hossarlyk etjek bolaýlyk. Haýsy birimiz şu wagta çenli elimizde bir desse gul alyp, ejemize, enemize beripdiris? Ýa kakamyza, ýa atamyza beripdiris dolan gününi. Ýa-da bir bendäň dogany ýok, garyndaşy ýok, hossary ýok, bir sebäp bolup durmuşda türmä düşüpdir, zyndana düşüpdir, şoň yzyndan barypdyrys. Ýa keselhana düşüpdir, şoň yzyndan barypdyrys. Hiç haýsymyz. O nähili bolýar? Bir toý etsek, doglan günümizi bellesek ýa ogul-gyzymyzyň toýuny etsek, onda bir gaşana bir 200 adam, 100 adam üýşýär, gelýär. Gowy iýilýär, gowy içilýär, gowy keýpiň görülýär. Emma adamyň başyna bir kyn ýagdaý düşse, Keselläse, agyr keselçilik döräse, ýa-da türmä düşäse, ýa keselhana düşäse, ýa başga ýagdaý bolsa, diňe şoň iň ýakyn hossarlaryndan başga adam görünmeýär. Oňa näme sebäp bolýar? Oňa nähili düşünje bar? Sebäbi şahsy bähbitler bar. Öz bähbitleri üçin, diňe garyn garyn doýurmak üçin. Adam kimiň jana-jan dosty bolýar, kimiň jana-jan hossary bolýar, iň agyr günde birek-birege hossarlyk etse, ýakynlyk etse, kömek etse, ondan aňyrda sogap ýok. Hawa, şonuň üçin okaň namazyňyzy, Allatagala kabul etsin, orazaňyzy tutuň, Allatagala kabul etsin. Hawa. Mekgä gidiň Alla Allatagala kabul etsin. Ýöne bir goňşularymyzam enemizi, atamyzy, dogan-garyndaşlarymyzy, işsiz adamlary olaram unutmaýly. Esasy zat şolarda. Biri bir adam biri gawy bize gawy diýeni bilen gawy bolup bilmeris, erbet diýen bilen erbet bolup bilmeris. Oň şahsy pikiri oň. O tarap gawy adam ýa erbet adam. O diýiberýär öz bähbidi üçin diýýär. Öz şahsy bähbidi bolmasa, peýdasy bolmasa diýmeýär. Bir ýönekeýje bir şahsy pikirimi şo işsiz hakynda bir böleşeýin diýdim siz bilen. Belki işsiz adamlara ýurduň içinde nähili nähili käbirlerde jaýy bar, emma işi ýok, işsiz. Döwlet nireden näme etmeli? Döwlet başarsa şoly iş bilen iş bilen üpjün etmeli. Ýönekeý işler bolsa-da edibermeli, kömek edibermeli. Öý, köçe süpürmeli bolsun. Ýa gidip biriniň çagasyny äkitmeli bolsun, biriniň çagasyny okutmaly bolsun. Işsiz goýmaly däl. Androw ýaňky neme Orsýetiň prezidentleriniň biri, köpem ýaşatmadylar ony. Gowy pikir öňe sürdi. Hiç bir adam işsiz bolmaly däl diýip. Nirde adamlar köçede ýöne boş gezip ýören bolsalar öňüne geçdiler, kino teatryň öňüne geçdiler, başga bir başga başga ýerik barýan bolsaň öňüne geçdiler, näme üçin nirde işleýär, näme kesipde, näme näme işde işläp ýör, näme üçin işsiz gezip ýör. Ondan şonda ýagdaýda adamlar näme edip otyr, ekonomiýa ýagdaý käbir zatlar ösüşe girýär. O pahyram uzak ýaşatmadylar. Ine şu taýda Kanada döwletinde köplençem bosgunlar daşary ýurtdan gelenler, ondanam aýal, gelin-gyzlar şu taýyň ekonomiýasyny aýlap otyrlar. Pikirini edip görüň. Biziň aýal gelin-gyzlarymyz, ýagny aýal gelin-gyzlar şu derejede biz neme etmeli, hormat goýmaly, sylamaly. Ne olaň neme diňe şahsy bähbitleri üçin. Bizde gynansagam häzir şu ýönekeýje zatlar ýoga. Ýönekeý zat bir adam bilen bir mähirli ýumşakly gürleşmek ýoga. Näme sebäpler bolýar bu zatlar? Jemgyýetimiz nirä galyp barýar? Niräk barýar? Haýsy ýol bilen barýar? Şu barýan ýolumyzy özümiz bir ynanýasmy? Ýa alyp barýan ýolumyz dogry ýolmy ýa nadogry ýolmy? Eger dogry ýol bolsa näme üçin onda neşe-madda köpelipdir, ogurlyk köpelipdir, puthuçulyk köpelipdir, işsizlik köpelipdir? Özüni satýan köpelipdir, tenini satýan köpelipdir. Munuň dürli-dürli sebäbi bar. Munuň sebäbi bilen kimler göreşmeli? Kim şolar? Biziň doganymyz, garyndaşymyz, watandaşymyz. Goňşymyz, bir şäherde ýaşap ýören, duz-çörek iýip ýörenimiz, bir howadan dem alyp ýören adamlarymyz şolar. Hemmesem şu öz adamlarymyz. Biz haýsy dünýede, haýsy jemgyýetde ýaşap ýörüs? Biziň dünýägaraýşymyz nähili? Dünýägaraýşymyz diňe şu birek-biregiň boş geplerini zaýa etmek, hawa bir döwletiň tarapyndan iberilýär, Käbir adamlar zatda adamlaryň aňyny zaýalamak üçin ýa-da rol oýnaýarlar, ýa oppozision roluny oýnaýarlar, ýa-da döwlete başga-da zyýan ýetireýilýärler, halka zyýan ýetireýilýärler, halkyň ogul-gyzyny bulaşdyraýylýarlar. Ondanam ýol bolup durýar. Umuman nirde gezip beren bolsaňyz, janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun diýip aýtmak bolýar, o dogry. Emma o saglyga hem özümize bagly. Saglyga mydam tapdyryp duran aga. Ýagşy arzuw etmek, ýagşy niýetli bolmak o gowy zat, oňa ýeterlik zat ýok. Emma biz bizden diňe şony almadylar, diňe şo galan zady aldylar bizden. Gözümizi kör etdiler, gulagymyzy ker etdiler, dilimizi lal etdiler, elimizi daňdylar, aýagymyzy daňdylar, hiç zat hereket ýok. Ýönekeýje bir zatlaryny aýdyp bilemzok, diýip bilemzok. Kim aýtmaly, kime diýmeli? Kime arzaňy aýtmaly? Kim diňleýär? Döwlet diňlemeli. Döwlet kim? Döwletem şul adamlaň özleri gidipden ojagyndan gidipden gidip işleýärler şu döwlet sen men. Men doganym sen garyndaşym men hossarym. Geliň şoň üçin ata watanymyza ilimize günümize parahatçylykda alyp barýarlar bir, ikinjisine neşe madda bilen göreşýär iki, üçünjisininem gije gündiz Içiňden, içinden we daşyndan gorap otur öz halkyny ilini gününi, guwanaýlyň, buýsanaýlyň şu azajyk bir hereket şul. Dogry hereket. Emma gynansagam biz içinde ýaşap ýörensoň ýa içinde ýaşap ýörensoňyz bileňler. Men baramda bir aýagym begenip, guwanyp, buýsanyp girdim ýurda. Çykan, çykjak wagtym, gaýtjak wagtymam gaýdasym gelmedi. Näme üçin? Öz Watanym, öz ilim, öz doganym, öz garyndaşlarym, öz hossarlarym, öz daýylarym, öz çykarlarym, öz kelasdaşlarym, öz kursdaşlarym. Adamyzat diýen zadyň bir-biriniň toýuna barmajak bolsa, begenene begenmejek bolsa, gynanana gynanmajak bolsa, oň ýasyna, aýdyna, sadakasyna barmajak bolsa, onda ol adam däl. Biz mejbur ýagdaýda bir daşary ýurtda ýaşap ýörüs. Ine biziň türkmeniň wekili biz, wekilleriň biri biz. Türkmenleriň wekilliýänem bizem türkmen mejbur bolup dämi öz ene ene watanymyzdan türkmen sähradan çykaýypdyrys. 37 ýyl mundan ozal. Bizem sebäbi onurky öz dilimize eýe boljak bolduk, däp-dessurymyza eýe boljak bolduk, ýersize ýer berjek bolduk, öýsüze öý berjek bolduk. Şo işlerem hereketlerem edildi. Emma hemme zat öňüne geçildi. Indi bolsa biziň ýaşaý ýaşlarymyzyň öňüne nädip geçip bolar? Narkotik ýaýratdylar, içgini ýaýratdylar, işsizlik goýdular, adamlar zaýalansyn diýip. Begensemem Türkmenistanda her nätseň şo ýene narkotigiň öňüne geçilip dur. Parahatçylyga üns berilip otyr. Döwlet daşyndan zadyny gorap otyr. Men ony gaýtalap aýtmana hajat hajaty ýok. Ýöne men gözüm bilen gören zadymy aýtýan guwanyp buýsanyp gaýdanok. Meňem şo watanym, ilim, günüm, dogan garyndaşlarym, hossarlarym şu taýda. Erteki günüme begenemde begenjek, gynanamda gynanjak adamlar şu taýda, şu toprakda ýaşap ýörler. Ýagşy arzuwda bolaýlyň, ýagşy niýetde bolaýlyň. Men ýene öz şahsy pikirlerimi siz bilen bölüşmeli boldum. Men diňe öz şahsy pikirlerimi size ýaýradaryn, aýdaryn, diýerin. Nadogry ýer, ýer bar bolsa, özüňiz bagyşlaň. Men nesihat bermek üçin ýa-da dämi ulumsyramak ýa başga ýagdaý bolup özümi tanytjak bolamak. Men Hudaýa şükür, müňde bir şükür Türkmensährada-da özümi tanytdym, Türkmenistan ata Watanymda-da tanytdym, tanaýarlaram, şonuň üçinem sylag-hormat etýärler baranda. Sylag-hormatyň aňsy-bärsi ýok, çägi ýok. Sag bolsun türkmen döwletimem sylap-hormat edip Wiza berdi, çakylyk hatyny düzeltdi. Mydam minnetdar. O-da 1983-nji ýylda kafeňizi açan bolsaňyz, indi 2019-da we 2020-nji ýylda-da kafeňizi açdyň. Köp sag boluň şoň üçin. Hawa. Inşallah elimden geleni Watanyma, ilime, günüme, türkmen ilime, dogan-garyndaşlaryma, hossarlaryma elimden gelen işleri, kömegi ederin. Emma dogry ýolda. Şu wagt bir zat ýadyma düşdi, daşary ýurtda okap ýören studentlere. Okuwyňyz gutarandan soň, bardy-geldi ýurduňyza barjak bolsaňyz, öz şahsy meseläňiz, şahsy işiňiz, şol dokumentleriňizi, diplomlaryňyzy daşary ýurt ministrligine, şo ýurtda, haýsy ýurtda ýaşaýan bolsaňyz şoňa hökman tassykladyň, notariusdan geçiriň, gerek bolsa loýerlerden gol çekdiriň. Ondan soňam şo ýurtda Türkmenistanyň öz wekili bardyr, ilçihanasy ýa konsulstwasy, olary tassykladyň. Ondan soň esasy hemme zat dokumentlerini sazlaşdyraňdan soň öz watanyňyza iliňize görüp dogtup döwräňize öwrülip barsaňyz dokumentleriňiz saz bolsa gowy bolarmyka diýip pikir etýän. Sebäbi men eşitýän, aýtýarlar hem imoň üsti bilen ýa başga ýerden habarly habarlar gelýär. Käler diplom alyp şol durşuna begenip gidiberýärler öz watan iliniň gününe. O begenmek o has gowy zat. Ylym almak, bilim almak, daşary ýurtda okymak, öz ýurduňa hyzmat etmek o gowy zat. Emma şu käbir etmeli zatlar bar. Şu zatlar dokument sazlaşdyrmak ol has gowy zat. Şu işler edilse. Ýöne biz türkmen bolansoň, baran ýerimizem türkmen öz watan ilimiz bolansoň entek-mentek zatlar gaty görýäs, giň bolýar. Ýa bir käbir adamlar bir mysal üçin gödekräk gürleşse zat etse emma hemme ýurtda bar ol ýagdaý emma şony indi gyn bolýar gaty gaty degýär damarymyza degýär näme üçin sebäbi biz öz türkmenimiz diýip barýas öz ojagymyz diýip barýas öz ojagymyzda öz türkmenimiz hem biziň bilen mylakatly ýumşakly dogry gürleşmese medeni gürleşmese onda biz näme onda. Ol agyr degýär. Agyr degýän ýeri şol. Ýöne bu başga ýurtda ýaşap ýörse, başga tüýsde gürleşerin ýa gödegräk biz kyn göremzok. Aýdýas, psihologiýa şon ýaly, terbiýe şon ýaly-la diýýäs, terbiýe alyp bilmändir-dä diýýäs. Eger aň, aň düzüw bolsady, şon ýaly gürleşjekmi şol diýip düşünýäs. Bizem şon ýaly bolaýly. Gaýrat ediň, okaň, işleýäňiz, iş, işleňizde üstünlik, gaýrat ediň. Hawa. Hemme zadyň öz ýeri bardyr, kek çekmäňem, içmäňem, başga zatlaryňam hemme zat öz ýeri, öz ýerine görä edilse has gowy bolar özüňi zaýalamak. Özümizi pula, araga, neşe madda oýnatmaýly. Bu meň ýene aýtýanym şahsy pikirlerim siz bilen bölüşýän. Hoş sag boluň.